Türkmenistanda meşhur estrada aydymçysy Pelwan Halmuradow türme tutulugynda 5 ýyl geçirenden soň azatlyga çykdy. Ol 2016-njy ýylda azatlyga anyk bolmadyk aýplamalar esasynda 7 ýyl azatlykdan mahrum edilipdi. Käbirler sonda onuň aýdymlary üçin ýanylandygyny aýtsa, beýlekileri bir kanun valyuta amallary bilen bagly tutuk edilendigini öňe süripdi. Onun goloyda garaşsylygyň 30 ýyllyk münasibetli yglan edilen günä geçişde azatlygy çykanlaryň sanawyna goşulandyk baradaky resmi däl maglumatlar bir näçe gün odol ýaýrady. Ýöne azatlyk bu habarlary sol wagt anyk çeşmeler arkaly tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmedi. 23-nji sentýabrda sosial medialarda Halmuradowyň türmeden boşadylandygyny, onurça begensli adamyň onuň daşynda jemlenendigini görkezýän saatlykly videolar paýlaşyldy. Halmuradowyň dogduk ýeri mardaky habarçylarymyz yerli ilatyň bagşynyň azatlygy çykandygy baradaky habary uly saatlyk bilen garşylandyklaryny bellediler. Pelwanyň boşandygy baradaky habary islenler birek-biregine gözüň aýdyn diýip gaty begendiler. Köpler sol sanda mali kynçylyklaryny çekýänler hem mümkinçiligine görä öz ağrılarynda dabara gurnadylar diýip Bayram Ali'niň ýaşaýjylarynyň biri 23-nji sentýabrda gyslyk habarçymyza gurrun berdi. Ýatlatsak azatlyň habarçylary 2017-nji ýylyň ýanwarynda Pelwan Halmuradowyň uzak möhletli türme tutuglygyny hüküm edilendigini habar berdiler we sondan soň onuň ýagdaýy barada hiç bir maglumat alyp bolmady. Türkmen häkimetleri türme basylan raýatlar sol sanda günäs geçilen öňkü tutuglar baradaky maglumatlary hem çap etmeýär. Radionuň çeşmeleriniň maglumatyna görä, meşhur aýdymça 2016-njy ýylyň noýabr aýynda iş ketilipdir. Ýöne onuň qazy etdiginiň sygynyň detallary açylmandy. Yerli sinçiler Pelwan Halmuradowyň soňky ýyllardaky aýdymlarynda dini temalaryň sol sanda türme temasynyň, hususanda türmedäki aýal gyzlar temasynyň üns çekendigini belleýärler. Bagşynyň ırsk çekmesin atly aýdymy anonimlik şertinde gurulaşan sunuat hinçasynyň pikirine görä, türkmen aýal gyzlarynyň köpçüliklerini türme basylmagynyň adaty bir ýagdaýy öwrülen ýurdunda ýanglanan ilkinji protest aýdymlarynyň biri boldy. Yeken halını soran yürek bolly para Pelwan Halmuradowyň problemalary bilen ýüzbe-ýüz bolandygy baradaky çaklamalar 2016-njy ýylyň güýzünde aýdymçynyň birden gitmeginden soň peýda bolup başlapdy. Üstesine de oňa çelini bu meşhur aýdymçy bir näçe ýyl bäri telewizionyada çykyş etmändi. Şeýle-de oňa ýurduň sahnalarynda aýdym aýtmaga ruhsat berilmändi. Aýdymçy babetyndaky bu gadagynçylyklaryň onuň soňky ýyllarda dini mazmunly aýdymlary aýtmagy bilen bagladygy barada tasdiklanmadyk maglumatlar hem peýda bolupdy. Şu sebäpden aýdymçynyň tutuk edilmeginiň de onuň aýdymlarynyň mazmunynyň din bilen aşy bagly bolmagy çak edilipdi. Emma muňa garamazdan bir-birinden habarsyz iki çeşmäniň maglumatyna görä, bagşa kesilen 7 ýyl türme tutuglygy din ýa-da onuň döredijiligi bilen bagly däl-de bir kanun valyuta amallary bilen bagly bolupdyr. Din bilen bagly bolsa 7 ýyldan has köp iş keserdiler diýip anonimlik şertinde gurulaşan çeşme azatlygyň habarçysyna aýtdy. Türkmen metdogaty ozal Pelwan Halmuradowyň türme basylandygy, häzir bolsa azatlygy çykandygy barada hiç bir maglumat bermedi. Türkmenistanda soňky ýyllarda jenaýatda aýplanyp jogapkärçiligi çekilen beýleki aýdymçylar hem bar. Türkmenistanda meşhur aýdymçylaryň ýene biri Nazir Habibow 2016-njy ýylyň oktyabr aýynda bir kanun ýese teristleriniň dolanşygynda aýplanyp 15 ýyl, beýleki maglumatlara görä 12 ýyl türme tutuglygyna hüküm edilipdi. Sonda döwlet telewizionyasynda bir näçe adamdan ibarat toparyň sol sanda meşhur aýdymçynyň boyun alys çykyşlary we Habibowyň edin etmesini boyun alýan pursatlary görkezilipdi. Onuň häzirki ýagdaýy barada taýyk maglumatlary almak başartmaýar. Sol bir wagtda prezidenti aýdym bagyşlap, kyn ýagdaýdan çykan bagyşlar hem bar diýip sinçiler aýdýar. Azatlyk 2017-nji ýylyň sentýabrynda estrada aýdymçysy Laçyn Mamedowanyň 8 ýyllyk gadaganlykdan soň Instagramda sahypasyny açyp, jeňmeçiligi çykandygyny beýleki garaşsyz türkmen nesirine salgylanyp habar beripdi.
Aşgabatyň häkimetleri 6 ay ara kesmeden soň garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasy döwlet dukanlarynda subsidiýalenen uny satyba çykaryp azyk bolçulugyny döretmäge sinenşýär. Şol bir wagtda Aşgabatlylar çäkli möçörde satylýan bu unyň kepeklidigini we ondan heňiň ýysynyň gelýändigini aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň bu barada paýtagtdan maglumat berýän habarçysy unyň mundan 3 gün ozal satylyp başlanandygyny belleýär. Ýöne un çäkli möçörde satyba çykarylýandygy sebäpli onu çem gelen wagty satyn alyp bolmaýar. 10 günüň dowamında bir gezek satyba çykarylýar we 15-20 minutyň dowamında dessine satylyp gutarýar. 3 günden bäri ýydygy dukana gatnap, ahyry 1 kilogram uny 1 manatdan satyn almak müýesser etdi. Bir ele 1 kilogramdan köp berilenok diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 23 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Subsidiýalenen un Magtumuly, Kemine, Baýmurat Garryýew we Hojow Anna Durdiýew köçeleriniň ugrunda yerleşýän 14-nji, 32-nji, 42-nji we 9-njy dukanlarda tas 6 aýdan soňra ilkinji gezek satyba çykaryldy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylar unyň duýdansyz satylyp başlanmagyny türkmen häkimetleriniň garaşsyzlygynyň öň ýanynda azyk bolçulugyny döretmek tagallar diýip düşündirýärler. Bellesek Türkmenistan şu aýyň 25-ine halk maslahatynyň Nowatdaky mejlisini geçirmäge we 27-sine özüniň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny bellemäge taýýarlanýar. Bu aralykda habarçymyz dukan satyjylarynyň subsidiýalenen unyň ýokary hillidigini öňe sürýändigini, ýöne ondan heňiň ýysynyň gelýändigini hem habar berýär. Üstesine de 1 kilogram uny eläninde onuň takminan 50 gramy kepek çykýar. Bazarlarda daşary ýurtlardan import edilen unyň bahasy 30 esse gymmatdygy sebäpli ykdysady kynçylyklaryň arasynda güzeran eklenji barha yaramazlaşýan adamlar peshilli, heňlän, kepekli, gara ýöne arzan uny garaşly bolýarlar. Şol sebäpli bu unyň hyrydary kän diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Maglumat üçin aýtsak, şäheriň bazarlarynda daşary ýurtlardan import edilen unyň 1 kilogramy 25-31 manat aralygynda bahalanýar. Bu resmi kursda $7-9 barabardyr. Bu aralykda habarçymyz döwlet dukanlarynda çöregiň ýerden sagat 5-de satyba çykarylýandygyny, ýöne onuň 30-35 minutyň dowamında satylyp gutarýandygyny hem habar berdi. Her bir adam bir sapar bir çörek satyn alyp bilýär diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Bellesek Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda azygyň çäkli görnüşlerinden we sanyndan ibaret towuk buğda, ösümlik ýagy, şeker, un we ýumurta ýaly iýmit paýyna girýän önümler subsidiýalenen bahadan satylýar. Ýöne soňky ýyllarda ýurtda ykdysady kynçylyklaryň hasta ýitileşmeginiň arasynda bu önümleriň kadaly üçünçligi bilen bagly bökdünçlikler saklanyp galýar. Türkmen häkimetleri ykdysadyýetyň ösýändigini ýylyň ýylyna tekrarlap, ykdysady kynçylyklary, azyk ýetmezçiligini, bazarlardaky gymmatçylygy boyun almaýarlar. Ýöne Türkmen hökümeti indi ençeme ýyl bäri ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň öňü sirasynda gyt azyk önümlerini çäkli möçörde satyba çykarmak esasynda azyk bolçulugyny döretmäge sinenşýär. Ýöne adatça bu bolçuluk bayramçylygyň ýyzy süre ýitirim bolýar. Soňky hepdelerde Aşgabatyň häkimetleri garaşsyzlyk gününiň öň ýanynda ýydegsizlikden guran agaçlary çapmak, öý haýwanlaryny tutmak we ahyl welaýetinde hasaba alynan belgili ulaglaryň hereketini çäklendirmek işlerini hem güýçlendirdiler. Soňky 3 aýdan gowrak wagt bäri Türkmenistanyň günnägor sewitleri gurokçulukdan ejir çekýär. Azatlyk radiosynyň sewitdäki habarçysy Levan polaýatyna dowam edýän gurokçuluk barada habar berýär. Meteo jurnal howa maglumaty neşrine görä öňümizdäki günlerde Türkmenistanyň çägine ýene anomal yssyk howa garaşlýar. Levan polaýatynyň sewitlerine aýlanyp ýerli ýaşaýjylar bilen gurrundaş bolan habarçymyz tas 3 aýdan gowrak wagt bäri ýurdun günnägor sewitleriniň gurokçulukdan ejir çekýändigini habar berýär. Ýeki damja ýagyş ýagmady, gurokçuluk tozan göterilmegi adaty ýagdaýa öwrüldi diýip bir Lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň hidrometeorologiýa barada gullugynyň bir meteorology şu ýyl Tomsyň başlaryndan bäri dowam edýän gurokçulugyň ýurdun hidrometeorologiýa taryhynda hasaba alynmanyny aýdýar. Howa gullugynyň Fara we etrawyna ýerleşýän edarasynyň hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde sewitde 14 ýyl bäri aşa gurok howanyň hasaba alynmanyny gurrun berdi. Welaýatyň çägine şu ýyl bolan gurokçuluk soňky 41 ýylda hasabalynan en gurok howa bolup diýip efirde adynyň Hangel diýip tutulmagyny soran hünärmen aýtdy.
Bu ýyl bolan ygylsyzlyk kum sewitlerine jany jandarlaryň durmuşyna uly apet boldy diýip hünärmen belledi. Üstesine yerli hünärmen gurokçulugyň sentýabrda hem dowam etmegine garaşlýanyny, ýakyn günlerde aşa ısly howa garaşlýanyny gurrun berdi. Howa hünärmeni aşa ısly howanyň tokoýlarda köp agaçyň gurumagyna sebäp bolanyny aýtdy. Tom saýlaryny dünýäniň durly künjeklerine ýüze çykan tokoý ýangynlary ekspertlere görä dünýä boýunça daşky gurşawy awanýan howplary, hususan howanyň global üýtgemegine üns çekdi. Soňky ýyllarda halkara jemgyýetçiligi hususan ýyry günbatar ýurtlary gal bersede köp sany ýyry halkara gurumlar klimatyň üýtgemegi, howanyň global maýlamagy ýaly meseleleri boýunça ähli ýurtlaryň tagallalaryny birleşdirmäge finansiýar. Türkmenistanyň hökümeti daşky gurşaw meseleleri boýunça halkara jemgyýetçiliginiň alyp barýan tagallalaryny goşulýanyny aýdýar. Ýöne ýurdun çäginden aşa köp mukdarda syzyp çykýan metan gazy, şeýle-de ýurdun çägine hereket edýän zawodlaryň daşky gurşawy ýetirýän yaramaz täsirleri barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýär. Bu aralykda howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri 23-25 sentýabr aralygyna Türkmenistan territoriýasyna howanyň aşa ysy bolmagyna garaşlýanyny habar berdi. Neşriň ýazmagyna görä ýurdun käbir künjeklerine howanyň temperaturasynyň 39-42 gradusa ýetmegine garaşlýar. Neşre görä 23 sentýabrda ýurdun köp böleginde howanyň temperaturasy +32-+37 gradus bolar. 25 sentýabrda ýurdun günnogor, günorta günnogor we günorta sewitlerine howanyň temperaturasy +35-+40 gradus bolar. Aşgabatda 24 sentýabrda +39-+41 gradus bolar. 25 sentýabra geçilen gece we ýerden tizligi sekundda 12-17 metr etýän şemale öter. Resmi maglumatlara görä Türkmenistana umumy 100den gowrak hidrometeorologiýa beketleri we howa gödäwçilik nokatlary bar. Jemi 4 sany Vilayet hidrometeorologiýa merkezleri döredilýär. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine köpçülikligiň habar berişleri işleri ýurtdaky tebii helakçylikler şol sany rekord derejä ýeten gurokçuluk we onuň adamlaryň jany jandarlaryň durmuşyna gal bersede, obu hojaluk önümçiligine ýetirýän yaramaz täsirleri barada habar bermeýär.